Yerli çeşmelere göre Ukraynanyň Russiýa tarapyndan basylyp alynan Krim sewitindäki Sevastopol port şäheriniň daşyna ýerleşýän Belbek harby howa mendiliniň goloýuny geçen gece adynan 4 partlamanyň bolanyny habar berildi. Sevastopolyň Russiýa tarapyndan belgilenen dolandyrjysy Mikhail Razvojaev harby howa hüjümlerinden gorunuş ulgamlarynyň bir Ukrain dronuny urup ýykanyny 18 awgustda giýişlik telegramna ýazdy. Ol partlamalaryň hiç ýyly ziýan ýetirmänligini sözüne goşdy. Şol gün Kremň Kerch şäherindäki bir Rus resmisi ol ýerde howa hüjümlerinden gorunuş ulgamynyň işçiňleşdirilendigini aýtdy. Kerch Kremň iň gündogor çetini Russiýa bilen Ukrain sewitiniň arasynda Russiýa tarapyndan gurulan belli demir ýol we gara ýol geçilgesiniň ujuny ýerleşýär. Şähere ýa-da köpräk howp awynmaýar diýip resmi aýtdy. Sosial ulgamlarda görnüşinden Kerch'däki howa hüjümlerinden gorunuş ulgamlarynyň hereketi geçişini görkezýän videolar peýda boldy. 4 milliard dollar töweregi pul harçlanan Krim köprüsiniň gurulşy 2018-nji ýylda tamamlandy. Bu taslama Moskwanyň Krim'e bildirýän talapkärligini güýçlendirmäge niýetlenen taslama bolup onuň açylışda barasyna Vladimir Putin gatnaşdy. 2014-nji ýylda Moskwa tarapyndan bir kanun anneks edilen Krim sewitindäki Rus harby obyektleri soňky günlerde partlamalar bilen sarsylýar. 16 awgustda Ruslaryň demirgazyk Krimdäki bir okdýar ammar partlady. Rus häkimetleri bu hadisany sabotajdan gördü. Şol gün Gara deňiz ýarymadasynaky Jankoy etrawyna bir elektrik podstansiýasy ýaryldy. Ýöne bu partlamanyň sebäpleri nämälim galýar. 9 awgustda Saki howa bazasyna partlamalar bilen zar vuruldy we adynan 9 harby uçuş bolsany Su-30SM we Su-24M söwüş uçurlary weýran edildi. Ukrain resmiýetleri partlamalaryň jogapkärçiligini açaçan öz üstüne almakdan saklanýar. Ýöne The New York Times neşrine sözü getirilýän bir anonim Ukrain resmisi bu hüjümleriň adynan birnäçesini duşman çyzgysynyň aňyrsyna hereket edýän saýlama Ukrain harby bölümçesiniň amala aşyrandygyny aýtdy. 31-nji ýylda Sevastopolda Russiýanyň harby deňiz güýçleriniň gününe bagyşlanyp geçirilmeli çäreler Russiýanyň Gara deňiz flotynyň ştab kwartiralaryna edilen we 6 adamy yaralan dron hüjümünden soň goýup bolsun edildi. Bu aralykda 19 awgustda Russiýanyň Belgrad sewitiniň gubernatory bir okdýar ammaryna dören ýangyndan soňra 2 owanyň evakuasiýa edilendigini habar berdi. Belgrad Ukrainanyň Kharkiv sewitinden ara çäkleşýär. Gubernator Vyacheslav Gladkov 19 awgustda geçilen gece bolan hadisede hiç kimiň yaralanmagyny aýtdy. Ol ýangynnyň sebäbiniň derňelýändigini aýtdy. Gladkov bir gün odal yerli ýaşaýjylara serhedin uğruna taplan gury yer minalaryndan hüşkär bolmagy duýdurdy. Gladkov minalaryň Ukrain güýçleriniň sewiti topa tutmagyndan soňra taplanyny aýtdy. Bu habarlary garaşsyz tasdikladyp bolmady. Kharkiwň töweregindäki sewitde soňky birnäçe gün bäri dartgyny sewişler barýar. 18 awgustda bolan Rus topa tutuşlugyna Kharkiw sewitine 17 töweregi asuda Ukrain raýaty öldürildi we 42 adam yaralany diýip sewit häkimi Oleg Sinyehubov telegramna ýazdy. Ol topa tutuşluğu terrorçuluk häsiýetlendirdi. Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski Kharkiwň topa tutulmagyny asuda ilat edilýän namart bihaýa we hiç bir jähtden aklap bolmajak hüjüm diýip atlandyrdy. Russiýa parahat ilaty nişana alanlygyny inkar edip 18 awgustda Kharkiw sewitinde bolan hüjümleriň takyk ýara bilen amala aşyrylanyny we daşary ýurtda hakyna tutma söwüşçüleriň wagtlaryň bazan nişana alanyny aýtdy.